Türkmenistanda benzinin bahasynyň ýokarlanmagynyň fonunda hususy eýçilikdäki transport serişdeleriniň etin we plastik gaplara gaplanan suwun bahasy gymmatlady. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä 2 fevraldan başlap paýtagtdaky hususy taksiler öz narhlaryny tas 2 hisse ýokarlandyrdylar. Aşgabatdaky suwheçilikdäki taksiler intertarlygyçym bolsun, olary bilen 5 manat narhydyr şolary diýer arar kuýrak bolsa 7 manat, 8 manat, 10 manat diýip öz kesitler narhyna diýerler. Dip Aşgabatda ýaşaýan synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew aýdýar. Adatlyň yerli çeşmeler bilen telefon arkaly söhbetdeş bolan käbir Balkanly ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä, bu gymmatlama Balkan welaýatynda hem duýulýar. Balkanawatda hususy taksiler arkaly şäheriň islenlik ýerine gitjek bolsaň adam başyny gündüzüne 1 manat, gijesine 2 manat tölemelidir. Bu narh tas 100% gymmatlady. Inni her bir adam gündüzüne 2 manat, gijesine de 3 manat tölemeli bolýar. Hususy taksilerde Türkmenbaşynyň halkara aeroportundan şäheriň merkezine gaýtmak üçin her adam öň 5 manat töleýän bolsa, inni bu tölew 8 manata ýetdi. Dip adynyň efirde agdalmadygyny soran Balkanly ýaşaýjy gurrun berdi. Galy bersede Aşgabatly ýazyjy Bugaýew bu gymmatlamanyň diňe şäher içinde kirýän hususy taksileriň narhynda däl. Eýse welaýatlardan Aşgabada ýolagçy gatnadýan taksilerde hem göze iýlendigine ünsü çekýär. Balkanawatdan Nevtadan Aşgabada gaýdan suw taksiler fevral aýynyň başyna çeldi, her ýolagçydan 60 manat alýardylar. Şimdi şonuň towfurlara çykanlygyny ýolagçylar gurrun berýärler. Dip Bugaýew bellidi. Bu gymmatlama Hayat, Akyol, Arçalyk ýaly firmalar tarapyndan öndürilýän we ýaşaýjylaryň öýlerine getirilip berilýän gazlandyrylmadyk agyz suwunda hem göze iýilýär. Bu firmalar 1 fevral üçin özleriniň plastik gaplara gaplanan 20 litrlik agyz suwuny 60 manatdan satan bolsa, şondan soň 8 manada barabar etdiler. Mundan başga Aşgabatyň Gündöňür bazarynyňky gassaphanada ýaşaýjylar mal öldürüp, onu ölçedip alanda etin her 1 kilogramy üçin 20 manat töleýärdiler. Indi bu narh hem 22-23 manada ýetdi. Bu gymmatlamalar we munyň ilata ýetirýän täsirleri barada häzirlikçe Türkmen häkimetleri we meze serişdeler tarapyndan ilat köpçüligine maglumat ýa-da düşündiriş berilmeýär. Hususy taksi eýeleri we işewirler bolsa, bu gymmatlamaryň sebäplerini ýurtda benziniň bahasynyň ýokarlanmagy bilen düşündirýärler. Ýatlap geçdik 1 fevralda Türkmenistanda benziniň bahasy gymmatlap, odal 1 manatdan satylan A95 markaly ýanygyjyň 1 litriniň bahasy 1,5 manada. Öň 94 teňeden satylan A92 markaly benziniň 1 litriniň bahasy bolsa 1 manat 35 teňe ýokarlandyryldy. Türkmenistanda benziniň bahasynyň 50% gymmatladylmagynyň fonunda dollaryň resmi kursy 3 manat 50 teňe möçürinde saklanyp galýan mahaly, onuň gara bazardaky narhynyň barha ýokarlanmagy hem dowam edýär. Şuň ýagny 5 fevralda Aşgabatda dollaryň gara bazardaky söwdegärleri 1 Amerikan dollaryny 12 manat 20 teňeden satyn alyp, 12 manat 60 teňe we 12 manat 80 teňe aralygynda satýarlar. Azatlygyň Daşoz welaýatyndaky çeşmeleri bolsa, gara bazarda dollaryň türkmen manadyna görä hümmetiniň barha ýokarlanýandygyny aýdyp, 1 Amerikan dollarynyň bahasynyň 13 manada ýetendigini belleýärler. Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri özüniň Lewapdaky çeşmesine salgylanyp, 4 fevralda bu welaýatdaky gara bazar söwdegärleriniň 1 Amerikan dollaryny 12 manat 60 teňeden satyn alandygyny, ýöne dollaryň ýoklugy sebäpli onu satywa çykarmandyklaryny habar berdi. Sözümizin ahirine bellesek, ýokarky ýagdaýlar Türkmenistanyň öz garaşdyrlygyna eýe bolan we iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan we ozal mut berilen hyzmatlaryň ýatyrlany, aýlyklaryň köplenç öz wagtynda berilmeýän, bankomatlarda nagd puluň ýetmezçilik edýän, işärlerin köpçülikleýin işden boşadylýan we ýurtda un, şeker ýaly käbir ady harytlarynyň gytçylygynyň dowam edýän döwründe bolup geçýär.